Yurdumuzun Aşgabat, Arkada, şehri Ahal, Balkan, Daşoğlu, Levap, Marı vilayetlerinin baş bilim müdürlüklerinin kurulmagyna geçirilen bilim işgärleriniň 2024-nji 2025-nji okuw ýylynyň awgust maslagy işen heyetinde besendi. Täze okuw ýylynyň täze üstünlikler bilen bagly bolmalygy maslahatlarda aýratyn belenildi. Şunu hormat prezident tarapyndan öňde bolan wezipelerini durmuşa geçirmeginiň esasy urduny şekilli. Usuly amary okuwlarda we maslahatlarda hormat prezident bilen bilim ulgamyny kemilleşdirmek, ýaş nesle berilýän bilimiň we terbiýanyň ýokary hylny üçin barada bilim işgärleriniň öňüne bolan wezipelerini çözmegiň ýollary barada pikirleşmelere uly orun berildi. Okuw maksatnamalaryny we okuw kitaplarını okutmagyň usuliýetini hemde bilim işgärleriniň hüner derejesini ýokarlandyrmagyň usullaryny kemilleşdirmek, okuw maksatnamalaryny özleşdirmegiň netijeli usullary barada pikirleşmeler boldy. Okutmagyň innowasion tehnologiýalaryny sanly serişleri sapaklarda giňden peýdalanmak, bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmak, okuw dersleri çuňlaşdyrylyp okudylýan, ýürütilýän mekdepleň we mektebe çenli çağları idaralarynyň işini döwrewaplaşdyrmak boýunça çykyşlary ören täsirli boldy. Mektebe çenli bilim bilen başlanýyş bilimiň üznüksiz ara baglanşygyny üçin öňde barjy iş tejribeni öwrenmek, ýaýratmak, okuwçylary alyma gözlegi işlerini urukdurmak, ýaş nesli sağlaşykly terbiýelemek hemde bilim ulgamyna degişli beýleki möhüm meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Öňde barjy bilim işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen başary netijeli heýetiýeti bilen tapawutlandy. Gahrman arkadamyň başlanýyşy esasynda büniýady berkden tutulan bilim siýasatynyň esasy maksady ýurdumyzyň her bir raýat üçin bilim almagyň ýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim mawaty özü ukybyny, zehinini dolu ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaratdyr. Ýaşlar barada döwlet derejesine edilýän alada özü miwetine merýe. Watanymyzda, halkymyzda, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýürelýärlerini milli depde sorlamada güpali, ruhy bilen bilim almagy, hüner öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesli ýaşlar kemale gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşaň ruhy we beden taýdany ösmegi, olaň dürüjlükli zähmet çekmek üçin ähli şertler dürdülýär. Häzirki wagtda özleriniň köpüli zehinlerini hemde ukyplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanyň ýaş nesil üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu urda amala aşyrylan toplumlaryň şäherleri elekinji nowatda netijeli hemde dolu derejeli okuw terbiýeçilik işi, taýlaşykly ösen ýaş nesli hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertleri üçinetmäge gönükdirlendir. Geljekde ýaşlarymyz watanymyzda täze belentlikler çykarmalary, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwri ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýanyny alamatlanýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň hemde dürüjlük mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, almy tehnika täzeliklerini ornaşdyrmak bilen şertlendirilýär. Soňky ýyllarda täze kompýuter tehnologiýalary, multimedia ulgamlary bilen üçinedilen döwrewap okuw mekdepleriniň giň ulgamyny döretmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Bilim işgärleriniň Aşgabat, Arkada, şäher vilayetler boýunça awgust maslagy täze tejribeleriniň öwrenilmegi wagtda ähmiýetli boldy. Maslahatlara gatnaşyjylar garaşsyz hem beýtarap döwletimizden hem taraplaryny ösmek üçin ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgertmegiň uly ähmiýetini atyp, ýaşlar barada hem taraplaryny alady diýenlik üçin hormat prezident bilen şeýle gahrman arkadamyda hoşallyk bildirdiler. Halkymyzyň hemde watanymyzyň güllep ösmeginiň bähidini alyp barýan köpürli işlerine täze üstünlikleri arzuw etdiler.